Sagat 18 17 Selim. Sen başararsyň, sen ýetişersiň. Mara hemişe-de ýetişersiň aýda. Selim. Konkretny gijä galyp ýöne owadan bolýar saçym. Nädýä inmiş maňa gürlesene maňa gijä galýaň. Spasibo. Isleýşim ýaly boldy saçym. Mähribanlarym sizem haladyňyzmy? Gowy gelişdi gerek? Halan bolsa laýk kommentariýany basmaly. Selim ýetişdimmi? Ýetişdimmi? Agy beter ulakan beter owadan bajym sag bol işiň ugruna bolsun. Taganjana ine Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammet Saparow şu wagt şuňa pata berýär häzir. Nesip bolsa. Beýik oglandyr. Türkmenistanyň halk artisti. Ana Gahryman. Şu aýdymy aýdyp bilemok diýselerem aýdyp bilýän diýselerem aýt. Ýüzüňi gerip ýanyňa gelip mundanam aýdym bor diýseler bar. Sekizinji mart geldi diýseler ýenem aýt. Aýt. Bolar şu. Başga näme diýeyim men? Aýt, aýt, aýt. Aýt, aýt, ýene aýt. Aýt. Ýa gaçyp gitselerem aýt. Yzyndan aýt. Uçakda bolýar. Gaçyp barýanlar yzyndan seretýär. Ýene-de kowalap aýt diýdi. Kowalap aýt. Bu gep diýip arkalaryndan aýt. Düşdüňmi? Men saňa oturan ýerimde 1000 manat. Eja. E J A. Şuny her kim özçe kommentariýada rasşifrowka edýär. Mysal üçin men elitnyý jaýlaň arzuwy diýän. Siz hem şuny ýaly kommentariýada iň owadany, iň owadanyna 1000 manat baýrak bar. Rabotaýyn. Eja näme bolýar, firma näme iş edýär diýen bolsaňyz gysgaçyk aýdyp bereýin. Şular ýaly bet smesiteller, krantlar, ondan kombiler, kotýollar şuny öndürýän Türkiýäniň iň uly zawodlarynyň biri. Bir söz bilen aýdanda, santehnikanyň ejesi diýen ýalam bolýar be. Öň kömür salyp gyzdyrylýanmy kotýollar. Nähili owadan. Oglanlaryň biri gaty howlukmaç ýagdaýda gulluga gidipdir welin, yzyna gapyny gurupdyr-da, içindäki kotýol öçürmegi ýadyndan çykarypdyr. Iki ýyl bir gün öýüne gelmäni, gelse Işläp dur diýýär. Seretse eje. Malades o katýol. O-da gürleşýär gyzy ozal geçip başga biri durmuşa çykypdyr o katýol geçmändir-de. 2 ýyl öçürmän işlediňde-de garantiýasy bar. Özem nähili owadan. Öň dagy bar-a, biz çagakak şu kim palatenada adam bolsa gapyny sürerdik gidilýärdi bilýärmi? Indi muňa şeýle bar. Hem guratyp berýär hem şeýle goýanda-da seret muňa trenirovka etmek üçin alsaňam bolýar-a. Dizaýn tarapdan bolýar. Eja öň hil boýunça birnäçe baýraklar alan bolsa, indi dizaýn boýunça-da baýraklary çöpläp ugrady bular. 1000 manady nirden almaly diýen bolsaňyz, Garry Kulyýew köçäniň ugrunda Rysgal binada Eja firmanyň täze ullakan dükany açyldy. Siz ýazyň iň gowusynyň rysgalyny Rysgal binadan alyp gidersiňiz. Rabotaýyn. Salam. Bu wideo ýalan barada. Hawa. Ýalan, başgasy ýalan, Dünýada ölümden başgasy ýalan. Ýalanlar barada ondan bu meň sözüm däl. Ondan mundan öwrenen, okan, eşden zatlammy jemlemäge çalyşdym bu wideoda. Inşallah ýetişerin 3 minudyň içinde. Serediň. Professor doktoryň aýdyşyna görä dünýäň ýüzüniň adamlaryny şeýle 100% diýip alsak, şol 100%-iň 20% adamlary hiç ýalan sözlemeýän adamlar ekeni. Galan 60%-i gerek ýerinde käwagt ýalan sözleýän adamlar. Ýagny Men özümem şolaň içine salýan. Sebäbini düşündirjek. Siz haýsy topardan bilmedim. Galan 20 prosendi elmydama ýalan sözleýän adamlar bolýan eken. Indi düşündireýin. Başdaky 20 prosent hiç ýalan sözlemeýän adamlar olar üçin durmuş gaty kyn bolýan ekeni. Gaty kyn. Häzir düşünersiňiz. Galan 60 prosent ýagny biz, men gerek ýerinde ýalan sözlemeli bolýar. Mysal üçin seň başyňa bir topar alada, dert bar wagty, depressiýada wagtyň ýa-da seň mähriban ejeň ýa-da kakaň, oglum gowumy ýagdaýlaň diýende biz garşymyzdaky mähribany aýasymyz gelýänligi üçin gowy diýip ýalan sözlemeli bolýas. O taýda dogruçyl bolan bolmagyň hiç hili geregi ýok. Garşymyzdakyny alada edýäs sebäbi. Galan 20 prosent adamlar hi elmydama ýalan sözleýän adamlar. Olar üçin durmuş biraz ýeňil ýaly bolup görünýär, ýöne töweregindäkiler üçin gaty kyn. Ol dogry däl. Ýene-de bir goşjak zadym bar. Käbir adamlar bize ýalan sözleýärler. Olaň ýalan sözleýäninem biz bilýäs. Olar öz ýalan sözleýänini biziň bilýänimizi bilip ýene ýalan sözleýärler. Biz ony olar ýene-de ýalan sözleýärler, biz onam bilýäs. Indi olar bize ýalan sözleýänini biziň bilýänimizi bilenden soňam ýene ýalan sözlänini biziň bilýänimizi bilip ýene-de ýalan ýene-de ýalan sözleýärler. Garaz, mm, kyn ýagdaý. Esasy zat şol 60 prosentden bolmaga çalyşyň. Ýalan bilen dogry zat edip bolanok diýýärler, ýöne gerek ýerinde diýmeli bolýar. Sag boluň. Ine mähribanlar bu günem Smit dünýäsinde Pärwan Halmyradowyň owadan konsertini jemledik. Halypa taýýarlyk sesiň. Sag bol halypa. Sesiň belentden belentlerde ýaňlansyn. Bir ýerde surat düşelimi?